başga ýurtlarda prezidenti işden ayırmak mümkinçiligi. Şol kanunyň üstülen şu ýatyrylan kanunyň üstülen öňler ýatyrylmadyk wagty prezidenti işden aýryp bolýardy. 70-nji maddanyň kömegi bilen ana meclisiň agdalary, deputatlar, ondan Milli Geňeşiň agdalary, ministrler şolar goşulşyp prezidente anamsızlyk bildirip işden aýryp bolýardy. Ýöne Gurbanuly gorkusyna ýatyrdy da şol dokumentti. Ýogsam şonu ütgedip bolýardy. 2023-nji ýylyň 1-nji aýynyň 21-inden öň ütgedip bolýardy. Ýöne häzir ütgedip bolan okşady. Şunu şu wagta çelli hiç kim aýtmady da biziň opozisiýamyzda, biziň siýasatçylarymyz, ýurtdaşyndaky siýasatçylarymyz ýa aktivistlerimiz hemmämiz ýatyk galdyk şu meselede. Men arada ýöne şunu gözleşdirip, zat edip bara gözüme ýyldy da. Ýogsam bilmän gelip görýärdik şey. Türkmenistanda iň bolmanda şu impeachmentniň bardygyny ýöne bir ýatyk galanmyz üçin ütgedilendigini Täze o wagtlar ýaman kän ütgeçliklerem boldy ýöne. Waleyküm assalam, hoş geldik. O Gurbanuly iki palatany bir palata öwürdi. Milli Geňeşiň iki palatasy bardy. Şonu bir palata öwürdi. Ödüçe oğluna o medal baryn takdy, zat etdi. Waleyküm assalam, hoş geldiňiz. Ondan soň ýalyk 3 sagatlyk, 3,5 sagatlyk lara paşdy 4 sagatlyk video etdiler da oňam hemme ýere ey 500 gedege arkadaga şöhret, arkadaga şöhret, arkadaga şöhret gygyrdy. Ýaşullar oturdup tudurup bara gygyrtdy da Gurbanuly. Şol hemme ýygnakda da oturdup tudurdup köseýe millet bolýan ýöne sonda hagam kän oturdup tudurdy hem arka tarapda konstitusiýany ütgetdi. 75-nji maddany aýyrdy, ýatyrdy. 75-nji maddanyň kömegi bilen prezidenti işden aýryp bolýardy. Häzir bolsa hiç gelek işden aýryp bolanok watandaşlar. Mende 2020-nji ýylyň konstitusiýasy bar. Gerek bolsa men nomeryma jaň edýäňim, men de berip bilýän. 2020-nji ýylyň konstitusiýasy. Halka ayağa aýryp biler bolen. Halka ayağa aldyrmam. Ýeňiş däl da. Sağ bolun. Biz bara biz hemmämiz üçin bara neme hoby şey 75-nji maddany konstitusiýany gözümüzün alynda konstitusiýany ütgetmek bir biziň üçin awray däl da, o biziň üçin gaty zat bolmaly, namus bolmaly biziň üçin gaty bir utanmaly da, biz şunu ýol bermeli däl da, konstitusiýany ütgetmäne ada prezident bolsun, halk maslahaty bolsun, ol näme Milli Geňeş bolsun, näme bolsun, garry bolsun, ýaş bolsun, hiç kim konstitusiýany öz kellesine görä ütgetmeli däl da, oşoňa ýol bermeli däl biz. Bolen biziň bolsa gözümüziň alynda konstitusiýany ütgetdiler, biz bolsa ýatyk galdyk. Indi ýurtdaşyndaky adamlar, siýasatçylar, häzirki siýasatçylara muny aýtsaň peýdasy barmy ýokmy? Olar konstitusiýany öwrenjek bolgan marajan emeden oklar da, hiçsi bara. Ýurtdaşyndaky biziň ady belli siýasatçylarymyz. O ady Gurbanulyň aklyna gelendäler bolmasa da bunu aýyrardy. Öňem ony gaterwet kynlaşdyrdy 2020-nji ýylda. Ele men 2020-nji konstitusiýasyny örgenen edil 75-nji maddany.
Şurada 70. madda. Turun bir de. Nerede ya? 75. Ya bir 92. 92. Şurada 75. madda 2020 yılınkı. Ondan 2020 yılınkıyında kän edek üýtgödülip agyrlaşdyrylyp şu prezidenti işden aýyrmagy agyrlaşdyryp ine şu derejäge getirdiler da. Biläňizmi? Başardygyndan agyrlaşdyrdylar o prezidenti işden aýyrmagy. Ay, meclis toplanmaly etdi. Ondan deputatlar toplanmaly. Şolaňam näle 4'den 3 bölegi. 4'den 3 bölegi şol prezident aýyrmaly diýip ses bermeli etdi. Ondan soň halk maslahaty ses vermeli etdi. 4'den 3 bölegi onuňam ine şurada agarlaşdyryp bildi we 2020-nji ýyly. Şol konstitusiýany üýtgödüp şo wezipäni beresi gelen nokta bu haramzadalaň. Ondan şoň üçin hem agyrlaşdyrýarlar şoň şertlerini. Prezidenti işden aýyrmak boýunça kanuny kynlaşdyrýarlar. Ininden bu akça ýatyrdy. Hiç kimin akylyna gelmesin şoň ýalak zat prezidenti işden aýyrmak diýen ýalak pikir hiç kimin kellesine gel aýmasyn diýip bara düýbünden ýatyrdylar. Ana biziň gelen ýerimiz. Gökdepe hoş geldiň. Aleyküm. Komutan sana yazsın ya. Hudaýa şükür bermekde. Aýdyber näme pikir edýär zatlar barada? Ayni suat sen diýsiň ýarak. Sen suat tasynda da menem dasynda. Doğru değil mi? Hawa. Indi halk niýe ýörejek? Niler nokta doğru değil mi? Manida. Indi devam etmeli kimdir? Senin men. Biz wara häzirlik şerdine düşündirmeli mukadiyat men pikirimçe täwäri tek düşünüşmeli da millet bilen adamlar bilen günde oturup pikir edip düşünmeli da şu adamlar bilen her kimin kulagyna ýetmeli da biz. Ondan Abdullah gowy ýagdaýlar. Salamu aleykum. Wa aleykumesselam, hoş geldin Adalet. Hoş bulduk. Näme etmeli diýe? Näme deli? Näme maslahat bereň Abdullah? Ele şu Göktepe ýaşuly sen täzelikde girýänmi? Ya suwun girip başladım benim. Ha? Suwun başladım diýän. Ya şuun başladyňmy? Berekellah. Tek ýeriniň şu manysyna näme düşündüm. Indi näme etmeli? Halk sil tarafa ýykylmaly ýa halk näme etmeli? Size diýjek bolýanym manyda. Hawa. Halk näme etmeli? Eger halka mysal üçin azatlyk gerek bolsa, biz tarafa ýykylmaly däl. Özüniň tarawyna ýykylmaly. Hakykatdan mysal üçin azatlyk istek bolsa, öwrenmeli. İlki bilen. Öwrenmeli. Mysal üçin efir başlarsın. Abdullah efir açýar, ondan sonra Alişer açýar, ondan sonra kim Talip diýe, Nur diýe, mümkin olar hem gapdaldan görýänsiň. Öwrenýänsiň hem mysal üçin da bir tarapdan şolary görüp many çykarmaly. Gara diýmeli, ak diýmeli. Doğru da mı ýaşuly? Sen häzirki Bolýanladım.
Aha. Dinle. Dinleyen aýdyber. Suat gara diýmedi. Gara diýmedi ýa-da dogry dämi Suat? Diýmedi adyň. Ýa-da. Ini türkmen agdy bir bolup bilermi ýa bolup bilmezmi? Bana soň aýtdy. Ol gara diýip bolar onu. Türkmeni nädip agdy bir etmeli? Şol biz bara derdimizin daşynda birleşýär. Her kim öz derdini aýdy berse, şol dertler biz birleşdirýär. Meselem kimin aýlyk problemasy bar, kimin pensiýa problemasy bar, kimin aýraçylyk problemasy bar, kimin ýene-de ýan problemasy bar. Ondan şol adamlar birleşip bir öz dertlerine çäre görmeli bolýar, mejbur. Sen bir çukurdan çykjak bolsaň, bir-birine eýnini diremeli bolýar, mejbur. Ondan şol ağla berdi. Doğru. Senin onun diýeniň doğru. Onu gurulmayan vardı. Ay böyle men kimanda bolsa bolýar diýenim vardı anne. Ay böyle men azar vermesin şu günneki sürügüm tap yani diýenim vardı anne. Onu näme diýseksen? Olaram bar, üt götmeli diýenem bar, gara neme gününden şol ýanky o 2 manat üçin neme ýatarlarym oýan uğrady, oýanmasaň başga variant ýok. Oýanmasaň bu zatlar erbet bolmasa gowluğa gitmeýär. Sebäbi bizde baş ýok. Bizde başyma çüýrük gidin. O 2 tane nanýaly haramzada diňe şol nemäni stol saklap oturjak bolýarlar. Şu stoldan düşjek gal olan maksady. Stoldan düşmese, şol 2 stoldan düşmese ýurdumyz çökýär. Tebe olar ýurdu dolandyryp bilen. Yo. Dinle. Jolwasyny hiç wagtym günahkar etmeler o. Dur. Jolwasyny hiç wagtym günahkar etmeler. Kimi günahkar etmeli? Dur. Halk günahkar etmeli berdi. Halkyň hem günäsi bar, dogry diýen. Men Jolwasynyň günäsi ýok berdi. Ýolbaşçynyň hem günäsi bar, näme üçin ýok? Evet, ağam. Hiç wagtym Jolwasynyň günahkar etmeler o. Men öz düşünjeme. Men öz düşün. Doğru. Halk durun. Olum näse badyr ýok dälisekler, durun. Oh. Evet. Owo. Ya şol bir tarapdan eger misal üçin hakykatdan hem biz eger yalan gep bilen olsak şol efirler açyp misal üçin 100läp, 200läp, 300läp adam girmek näme bolýar? Bekberler. Yok, yalan gepdiýäňiz ýa dogry gepdiýäňiz diýem. Bolýar, Dogry. Halkyň talap etmeli tarapy bar. Dogry. Ýolbaşçylygyň etmeli tarapy bar. Dogrymy? Men diýjek bolýarym-da. Inni oýlanyň özüňe pikir edin. Göktepe. Näme etmeli? Üýüşüp taşyna kesek atmalylar hiç wagtym. Kirlenmeli. Nerden kesik atmaly onda? Yo, adalet kurumun. Gelmeli. Göktepe men ha bir soňra görjek. Evet, kalhoz bar. Owalarda kalhoz bolýar, geňeşlikler. Şol kalhozda kalhozyň başlygy bolýar. Şol başlyk yerleriň paxtanyň ekilişine, buğdaýyň ekilişine, yerleriň sürülüşine jogap berýär bilýän bolsaňyz. Ondan şol başlyk şo yerlere traktor vermeli, şo yerlere suw vermeli, şo yerlere başga mümkinçilikleri döredip bermeli. Hemme şo öz geňeşligiň içindäki hemme owalara deň derejede traktor vermeli, ondan suw vermeli, başga da üpçül etmeli. Tehnika bilen üpçün etmeli, ondan soň ol azot, fosfor,
Şon ýaly kimikatlary bermeli. Sen diýsek bolan adam O düşünün. zatları seret, şo zatlar şo bermese, şol işini başarmasa, traktor berip bilmese şo başlygy näme etýärler? Doğru. Yok onu yani. Aýrýarlar. Edil döwletde hökümetiň wezipesi şon ýaly. Hökümetiň wezipesi ine Gurbanulyň, Eserdaryň wezipesi Türkmenistanyň birinji bile Türkmenistanyň territoriýasyna jogap berýär. Döwletiň bazawy fundamenti şo territoriýanyň çägine şol jogap berýär. Şo territoriýada bir zat bolsa, derrew şo problemany çözmeli. Mesela aşardan duşman gelýär, ýa ýokardan bir bomba geçýär, samolyot geçýär ýokardan, ýa ýene bir zat. Şo zatlara şo jogap berýär. Häme ikinji mesele şonuň çäginde ýaşaýan adamlar bar. Türkmenistanyň şäherinde ýaşaýan adamlar. Şolaryň çöregine şo hökümet jogap berýär. İşine, çöregine, aýlygyna hökümet jogap berýär. Ol kolhozyň başlygy ýalyp 5 traktora jogap beren ogul, kenda da jogap berýär. Şoňa görä de onuň resursy kän. Resurs. Ýagny senden menden ol nalog ýygnaýar, salgyt. Salgyt ýygnaýar, ol näme şo täzirlerden salgyt ýygnaýar, o söwdegardan salgyt ýygnaýar, mollumlardan hem belli bir derejede aýlygyna tutýar. Garaz şon ýaly ol bizden salgyt ýygnaýar. Ondan şoňa görä de ol bize seretmeli, şoňa görä iş bermeli, ol bizi türk uğratmaly däl. Bize iş bermeli, bize çörek bermeli, bize başga mümkinçilikler döretip bermeli. Ona mene her kim basaranok. Ona mene bir Gurban Gulyalyk, ýerden 2 saatçyk bar, ministerleň hasabyny dinlägede, soňam WhatsApp mana, ol gitar oýnamana, ýa ýene bir zat etmäne, ýa daşardan bir gelse oňuly salamlaşmana çykanyňla o meseleler çöllenok. Ol Cemal Saparowanyň o taşşak fraýçyny dinläp, aýdymyny dinläp otursaň o meseleleri çözüp bolanok. Onun üçün götün gysygada işlemeli. Onan bilinkiler başarmaýar. Yok. Bizimkilerin Ne sizin? behnine näme goýupdyrlar? Daşarýurda çykdyňmy diýe, işle götüň gysyp diýe 5 mady işleden Türkmenistana gelden sol diýe. Eger işle mysal üçin iş meselesi, ondan sonra kän problemalar, kän daýandy ýaşaly Seret Göktepe. Nämelerimiz problemamız kän. İş aýda oturmaýan özüňe mümkin bilýänsiň. Eger sen täze goşulan bolsaň, men uwerinmen sen gaptaldan serede oturansyň, näçe günden, näçe aýlardan bäri indi goşulan bolmagy mümkin. Ýöne sen Türkmenistanyň ýagdaýyny görüp gelýänsiň, dogry dämi? Ýaşyňa bir ýere geldi. 50-60 ýaşa barasyň, onça da bolmasy. Türkmenistanyň problemasyny bilen okmy näme? Doğru. Türkmenistanyň ýagdaýyny diňe senem gördüm, menem gördüm, olum gördü, doğru dämi? Masaňyz Türkmenistan nälerdir o? Belki yine 2 ýyldan, 3 ýyldan berip taýip edip awraýyny gaçyp goýsam, yine bir men öz pikirimde bir oturýanlary bir Seret nastajaş indiki birinji neme başajda belki düdürler. Seret Ýaşy Seret Abdullah Burmuny Seret bağışlarsan Serdar'ın gelenine näçe ýyl boldy? 2022'de geldi. Ütken zat bollumy? Aýda ýani şu madeçeli mysal üçinde bir halkyň içinden çykyp biri maktadymy şu Serdar mysal üçin meni ina şunu ýaly hakykatdan hem kömek etdiler, ýa öý berdiler, ýa jaý berdiler, ýa iş üpçün etdi, ina şu hökümet diýip biri çykyp maktap şu häzir Serdaryň ine gelenine 2022'de geldi. Gördüňmi bu ütken zat? Häzir prezident diýe köne siýasat diýe atasynyň siýasatyny ýöredip barýar, bileňdämi?
Yok. O doğru. O doğru hakikaten. Neme? Prezidentin birinci etmeli işi näme bilýärmi? Prezidentin birinci etmeli işi halka çörek bilen üpçün etmeli. Halkı çörek bilen üpçün näde üpçün etmeli? Dollaryň bakasyny düşürmeli. Teäri dollaryň bakasyny düşürse çörek bakasy arzanlaýar. Her kime 50 liter bolýar çörek. Çörek bakasy arzanlar, her kime 50 liter bolýar. Bul näme bilen razy bolup, mysal üçin çörek dollara bagly däl. Çöregem tak mysal üçin hökümet yok. Hökümet bahasynda näçe ýarym mat durýar. Çörek yok, adalet. Teret çörek diýemde men nämen gözümde tutýan çörek diýemde men ýağ, ortaň et. Bir taraftan öyle de. Läşke ol bul çörek. Şo çörek İyi mi diýemde taraf- şoň produktdan bakasyny arzanlatmaly. Ya ola ýana çörek diýen men Nahar ýagy bar. Inni Adalet. Nahar ýagy ýurtdaşyndan gelýär. Nahar ýagy görýän bolsaň Türkmenistanda göründi gaýna. Bir diňe ahal ýag diýip ýag bilde başga ýaglar da şeýurtdan gelýär. Meselem rasiski ýag, ondan İrandan gelýär ýag. Olary näme baglap satýarlar. O lewik ýag, olarda berilýän lewik ýag bar ana. Gapkara ol aftolýalyk ýag. O ýagy halka bermeli, däl ol halky zäherleýär o ýag. Daşa yurtdan şonu var näçe ne diýerler bilýärmi? Şo lewik ýalyk aftoly berýär halka. Teäri şo çöregiň bakasyny arlan taklamak üçin. Şo ýagy o nemeden çykarýar da o tahta dawutdan çykarýar da halka paýlaýar. Abdullah. Yekizin. Ýag diýenin bizim ya yoktur. Bar. Bir ilk geldi ağam. On ýaly ýag ýokdur diye. Ne görkedeýin sana şo ýaly. Ýag diýenin bizim özümizde çykyp durady hem paxta ýagy. Yo. Ýöne taşlar Yaramlı Ben diýen derejede. yaramlı şo diye şo ýag. Diýen derejede. Gater. Yo. O dogry kaç sorunus ýagyp bilen ete çykjak iýmeli. Ýara menim hökümetiň arkasyna doğru maýdaýyn. Ýöne sen diýen ýagyň onları tolýar ýoklay bilecek bolun. Terede men tan görkedeýin. Indi umuman aýdanda Senin ulan morza men diýjek bolýanym onlara gerek oğullar bolýan norma berenler. Ağam Göktepe men aýdaýyn. Teret menin ayalım şo ýagy iýe o näle aşgadan agry boldy. O erwet ýagy iýe. O ýag bar öden halka berýärler o ýagy. Ýöne ýaman erwet ýagdary. Ine meselem içine kukurt çöp atýan bolsa o ýagy yananok wagty bilen. Şo kukurt çöp yananok wagty bilen. Şo ýag durýar, kukurt çöp durýar şo ýagyň içinde. Ýaky bilen o kukurt çöpü garap. Onlara. Onno ol Doğru maşynyň Doğru. ýaksasy ýag bolaýmasyna onu. Şo ýaly halka berýärler da. Şo ýaly halka berýärler. Men suratyna mürkedeýin, suratyna aldım o meni o. Umuman biziň hökümetiň ilkinji etmeli işi halky çörek bilen üpçün etmeli. Ýöne onam o haramzadalar oňaranok dogul neme aftolya indi daýa ýagy berýär ýa daýa çörek berýär ýa daýa o magazynda o ýyllarça duran o toğun buğduny berýär garan oňaranok da. Abdullah aslında seret oňarya ýöne şonýaly siýasat alyp barýar. Sen gaty go bilýär. Sen bir minut. Yo, senin ýalňyş onuň men gaty ýalaşamak oň bilen. Terek sen halky şeýdi beherle sen halky üpçün etdiň bolýarmy şo? Halka gaty çörek. Yok. Aýçama düşünme. Magazynda gapkara çöregi halka ýydirsen sen Aýdyp tutaram
üçün edip bilecek, yöne halka beren, misal üçün halka berjek, ava bilen ava. Yine şey yaxşı. Yürü tuturutun amurutun. Halka berjek, seret halka berjek produktlarını yağ diyen, ondan sonra un diyen, çörek diyen alıp halka bermeden halka biraz mazını beriye galandan eğer bilen olsan 2020'de 21'de bu näme boldu? Tebii batçılık oldu. Dendi Afganistan ondan sonra Özbekistan şonyalı yurtlara öz halkına berenden şu yurtlara dağdanı beriyene bu göriyene için dendi halka azrağını bersen buların düşüncesi şonyalı halka azrağını bereli halk dine iyicegini tapıp şuna şükür etsin danı şonyalı düşüncede yaşasın deyip şonyalı ettiğin siyasi alıp barayan siyasatı şu oldu. Yöne halka bolun üstü üçün edip biliyor. Adalet. Yürü- Adalet. Yürütürsün. Bayan yaşadık ya. Bayan yaşadık. Конечно. Abdullah şoňa men jogap bereyim ne şoňa? Abdullah, Aytlar Lidmila. şu aýtdan ýagym hakykat şol. Bir iýe gelýär söýäge. Yo Seret bağışlarsın. Yağım baktan geliyor. Nasıl yağım? Ortiyetten geliyor. Ortiyetten geliyen de üçünden dolarlarda geliyor. Dolarlarda geliyen yağım kımmat. Ondan yağın bakası kımmat oluyor. Beylek dağıtlanan bakasına täsir ediyor. Kara sonyalık da iviçkin bakası kalıyor da diyeceğim. Ana etinen bakası şu an Türkmenistan'da kalı gidiyor diye. Etin bakası 60 Abdullah manat. soýagdan soýar konu ýetdi. Esma şu Türkmenistan etin bakası. Abdullah. Abdullah, Nesmat etin bakası Türkmenistan şu an. 60-70 manat. Da. Ana Elli şol Esma. nemen anlatayım? Gerek Göktepe şol hükümetin işini başarmayandığını anlatıyor. Ya da başarıp gelin geldiğini anlatıyor. Bu koyduğunu anlatıyor. Olar o köşklerinde kedilediği masalarında köşklerinde deyip Abdullah. ay hormatly Türkmen halky sizin baryňyzy käde ýyl bile gutlaýan keredin men kastynja barma men loýurdan alap bolup oturýan onu alap ýollar Abdullah. men sen başma ýapaýyn o men sen o demir ýuwdan alap bolup oturan haramda rozan başma ýapaýyn sen halka gerekde o haramda o ayda oturan alap bolup bara yukarıdan tereden olup bari men sizi o Käril bayramı bile kutlayan, men sizi at bayramı bile kutlayan diyen olyan oturun yerinde. Ey Allah. Abdullah bir minutçu ekranı ulatsana bir zatla görkezecek olyan. Şaydan özü bana çıkaran misal üçün de. Şu benim ekranımı ulatsana. Kıy görmesen. Görke. Seret ali. Yine şundan näme many çıkarıp bilýän näme? Bir mot seret. Açılış ya. Şunu görýänmi? Ere şunça halk seret. Mening diýjek bolan zadym. Halkyna şunýaly muht iýjek tapsa, şota hukmany suratda toplanýar. Ýöne öz hakyny mysal üçin talap etdiýsen birem tapylmaz. Näme boldy? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. O. Näme onça halk näme? Çıkıptırmı? Nire çıkıptır? Gedaýçylyk etmene çıkıptır. Bet halya wagolleýär diye. Açlık ha? Açlyk fırsatlar tapsa
Hawa. Yo, Millet var. mutlaka tapsa Tacir özem Levap vilayetinde tacir market açılıptır. Yine şu taya adamlar toplanışıptırlar. Tacir market hokmanı suratda bir gün misal için gelen müşteriler için muhtiyendir da şu için ama adamlar toplanıptır. Basa bas. Yine öz hakkını talep ettiysen bir yere çıkmaz yine. Näme yer ne aslık yok gülýarlyk ýurdumyz bu. Evet böyle. Doğru aytken var. onda Abdullah. milletin öde son yarak rahat görmedik ýala. Yo, gyzyklanır ýalar, şow görkezýärler da wy. Yo ol. Böyle senine misal için biz hazır şov görkezip davay hakkınız talep etmeli çıkın deysen çıkýarmy bir yere? Çıkýa. Hakkın nämetini talep etjek, hakkın barsaň berip oturýarlar, hakkyn berýärler arkayın. Näme hak gerek? Sene tanayan var ne çaydan var görýän bolan sen. Siyem soğumay bayram. Siyem soğumay. O şow da. Hani Kamera uçrayda diye. Soğum mu lan? ya o şow diýemek, näme ad? Abdullah. Ona şow diýemek, ýanky adalatyň görkezýän şow da. Ordam adalet. Näme diýen? Ýanky sen görkezýän şow da ýüşlenýär. Ya böyle tacir market açılıptır misal için da endi şu tayda hokmanı suratda bilýänsiň. Bu tacir täze açılandan soň hokmanı suratda bir iýje işçek muht bolýar. Halk şoňa topla ne diýjek bolýan düşündiňmi muht üçin? Ýöne öz hak hukuklaryny Muht için toplanan adamlar göwünni şakdyna açmak için toplanýar tak. ay koy sana bilet bayram. Ay sana Yo, erkekler doğru gurrun ederler. Ene sen görkezýän şow doğru gerek ýanky. ya bolýar täze market açıldı. Yani şol bolup biler, o bolup biler. Düşündiňmi? Ýöne şu hokmanı suratda ene iýje işçek ene. Vatandaşlar bolýar. Ya, endi şu meniň aýtjagymda endi dün Abdullah Seredäli men aýdyp geçjek, dün Nur aýtdy, Nura da endi mysal üçin dün aýdyp geçdi. Halk üçin şon ýaly bir muht bir zatlar açyp berdi, toplanjy men diýdi 100% berýändi. Edil dünkü aýdyşy ýaly şu mysal üçin täze market ya şu gün dün açyldy. Ene aýdyşy ýaly. Adalet. Bir günläp muht şotayda iyice işçi açıldı. Adı halk şotay toplandı yöne. Eğer Nur'nun ya talibin bir minut, talibin misal için hak hukuk adalatı eğer isteyen olsun, babay toplandıysan bir an toplanmaz diyecek olan düşündün mü? Abdullah sen onu batığı o bilyen. Yani ben bu adamlara düşüntürüp oturacaklarına bayram yağlar. Bugün temamız var yine 70 yaşıncı madde var da Türkmenistan'da konstitusiyanın bir prezidenti vapça çalışıp olmayan ettiler, ayırıp olmayan ettiler. Abdullah sen men hazır çıkıp var yani men kıssalı bir näme bar o kimin näli soraw bar olsa hazır berip bilýäňiz bolmasa men çıkıp var yani o. Sana soraw berjek. Inni bir minut adalet. Aýdy ber. Şu tayda Lewapda bolan bolsaň seni bilgap barardyň ha. Eğer aç olsam hakikaten ılgap barardım yani. Tamam. Adamlar aç düşünýän değil mi? Aç şu taydan birazcık olsa da bir çörege yiyin ya bir zatla bir süjü yiyin diye şoň üçin bardylar. Şo üçin baranoklar. Şo üçin barma üçin bara o tayda bir Türkmenistan'da bir halkın garny doktor şo üçin barar ýaly. Bolýa Yo doktor gürleşer sazın birazcık wagtyny gyssaly da. Bolýa saman. Mesem ki alı boş değil etit näme bayram. Son boş wagty gürleşeriz bolýarmy? Okey Google. Vatandaşlar
bugünkü temamız şey 70. madde var arada. 70. maddany 2000 näçinji ýyldan var. Paşdy Gurbanuly wezife geçenden bäri prezidente aýryp bolýan madda konstitusiýada bardy. Häme. İşe geçti konstitusiýada şo madda bardy. Ine 2023 ýylda şo maddany aýyrdylar. Ne şey 2020-nji ýylyň 18-nji ýylyň 19-njy ýylyň maddasy şu 2000 epet wagtdan bäri dowam edip gelýän madda şunda prezident aýryp bolýar. Ýöne ine bu maddada häzirki 2023-nji ýylda çykan maddada aýryp bolan prezidenti. Ýatyrdylar prezident aýryp bolýan maddany ýatyrdylar. Ine 70-nji madda. Ýanky 2020-nji ýyldaky madda indi konstitusiýada. Bu 2023-nji ýyldan bäri dowam edip gelýän konstitusiýa. 70-nji maddany aýyrdylar. Türkmenistan padşahlyk boldy. Indi prezidenti çalyşyp bolanok. Prezident eger yaramasa ýa-da bir sebäp bilen işten gidesi gelse öýdi. Gidesi gelse onda Gurbanuly wezife geçýär, halk maslahatynyň başlygy. Ondan şeýdip Türkmenistan padşahlyk boldy da. Nankörlük diýende, nankörlük bolsa mene uraýdan nankörlük eýdiledim. Hem maňa näme? Mene uraýdan. Abdullah. Biz ukla kalmaly da Türkmenistanyň padşahlygy öwürlerini bilmeli. Indi gaýdyp biz şu Gurbanuly, Serdar, ondan Kerimguly, şonýaly adamlardan başga adamy görmezdi. Prezident hökmünde. Şolar ýurdumuzy basyp aldylar. Endi hemme zat üýtgedindi. Endi ýurdumuzy basyp aldylar bir maskala. Şonuň üçin hem hemmeň goşun ýygnada ýa-ga Türkmenistan düzetjek bolup jan etmeli ýa-da goşun ýygnap Orsiýede, Ukraina uruş gidip duran ýurtlar bolsa-da niýe saňa ýüz berse şo ýere gidibermeli da şu wagt Orsiýetde ana uruşa gitmek üçin adam gerek. Türkmenler eger istesek ana şoňa baryp bilýärdi. Egerde uruşdan ölmän gelse taňa grazdanstw raýatlyk berýärler şo ýurtda. Başga ýurtlar raýatlyk berýärler. Abdullah. Diňe gurlaşaýlar, çykarmaýana soraw jogap gurlaşýar. Pasyna bagly. Ya, erkekkä soraw jogap. Senem söwüň ok, benem söwüň ok saňa. Aýdy ber. Gurlaşýarmy polny? Konstitusiýa boýunça gurlaşýardy. Konstitusiýa boýunça. Boldy. Nämesinden narda konstitusiýa? Näçin şu wagda çelli ýörek gelýän maddany aýyrdylar. Şu wagda ýörek gelýän düzgüni aýyrdylar ortadan. Türkmenistana gelmen etdiňä ýok sen. Yo men geljek, däp şu geljek. Men gelmek üçin Türkmenistany düzeltmek üçin men gurlap otyrym. Bolýany, onyň bolýady. Gelýän haçan geljek, ertimi? Nesip bolsa Gurbanuly işden aýrylsa geljek hökma. Ondan kim goýmaly? Nuryny mi ýa, senimi ýa Talibmi kim goýmaly ondan? Kimi goýsalar mene gitjek. Neme etjek gel, prezident boljak gel. Yo, şuma gülýär, asyp dasmanymyz bar. Uruş ýokdy, uruş ýok. Dawa ýok. Nämeden narda sen? Sen garlyşsaň şuma bäl. Ýa-şapda. Näçin konstitusiýany üýtgedýärler? Bolýar, bu 2020-nji ýylyň maddasy. Heretine 70-nji madda şeýle. 2023-nji ýylda 70-nji madda.
Däle yok. Ana. Şu 70 yaşıncı madde 2023-nji ýyla çelli dowam edip gelen konstitusiýa şey. 2023-nji ýylda şunu üýtgetdiler ýa. Ana 70 yaşıncı madda göre Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýany we kanunlary bozan halatynda Türkmenistanyň Milli Geňeşi Türkmenistanyň prezidentine anamtyrlyk bildirip biler. Türkmenistanyň prezidentine anamtyrlyk bildirmek hakynda mesele Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agdalarynyň we deputatlarynyň umumy sanynyň azyndan 3'den 2'siniň talap etmegi boýunça seredip bilinär. Türkmenistanyň prezidentine anamtyrlyk bildirmek hakyndaky çözgüt halk maslahatynyň agdalarynyň umumy sanynyň 4'den 3 böleginden az bolmadyk sesleriniň köplügi bilen we meclisiň köplügi bilen kabul edilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesinden çetleşdirmek hakynda mesele ähli halk tarasalyşyna goýulýar diýär. Ana. Mine şey 2023-nji ýylyň ýanwar aýynyň 21-ne çelli dowam edip gelen batçy. Konstitusiýa. Yani şunu 2023-nji ýylyň ýanwar aýynyň 23-ne aýyrdylar. Yatırdılar şu maddany. Prezidenti indi işden aýryp bolanok. Näme? Näme prezidenti işden aýryp bolanok? Hayır, näme etjek o gulýalyk prezidentimiz waka. Yo. Aýryp näme etjek? Dogry. Yüzüň yapmasan Abdullah bu. Sen yüzüň görmegen cennet o. Dogry, aýryp näme etjek diýilýär. Ýurdu çökürse näme etmeli orandan? Çöken ok gaýtym galyp otyr gulýalyk. Aksahan. Nerede galyp otyr? Ulyla bara Türkmenistandan gaçyp dur. Näme üçin halk Türkmenistandan gaçsa? Açan ok ýürekler dasar ýurda näme gidýär aýlanmana we senem aýlanmana gidenim diýär. Bolýaly bayram beň bilen bara ýewiş oturmana wagtym ýok. Murat, hoş geldin. Vatandaşlar, şu ara bizim şu ada çellisini 70 yaşıncı maddanyň üýtgänini bilmedik opozisyonerlerimiz var. Ana meni özüne men siýasatçy diýip beren siýasatçylarymız daşy şey nemäniň üýtgäninden bilmediler. Köp adam bilmedi şunu var şey bilip yetişmedi o var. Hayran alaymalı o var. Meni özüm can edip sorak gördüm da konstitusiýa boýunça diýdim. Sana bir soru o da. Ha. Sana bir soru. Şu maddan üýtgäniniň sebebi indi sana senden maslahat soraýarsa näme etmelini halkyny? Halk indi ayağa almalyda şu konstitusiýanyň şu maddanyň täzeden dikeldilmegini talap etmeli. 2023-nji ýylyň ýanwar aýynyň 21-ne ýatyrdylar şu 70 ýaşynjy maddany. Şonu dikeldilmegini talap etmeli. Biz prezident aýyrmana hakymyz bar. Şo hakymyzy konstitusiýada ýazylmagyny talap edýäs diýmeli. Näme üçin sen halkdan soraşman konstitusiýany Türkmenistanyň bir mukaddes kitabyny, Türkmen halkynyň mukaddes kitabyny sen näme üçin üýtgedýäň diýmeli. Inni? Ýa-o. Ene ayağa almalyda talap etmeli başga. O mesele ýok. Inni şu Türkmenistan dinimi sana diýjek bilen Abdullah. Senem daşary ýurtda, menem daşary ýurtda, dogry dämi?
öýdäklerim azyda ýatypdy, gülýarak Allah sana döneýin. Men diýjek bolýanym. Beli Hudaý, näme düzelir? Emedat başlanýyş döwletde Ha. Kakasam geçti, gülýarak boldy, ogly geçti. Ele düzelir, men diýjek bolýanym. Her adam bilen What was the sırası diýerler, bilýärmi? Seret, düzeljek bolsa değil. Düzeljek bolsa menem şey olup çykmadym ha. Näme himme yurtlarda indi da şerýatda maňa impeachment diýilýär. Şu madda var, impeachment maddasy. Prezidenti işden aýryp bolýan madda impeachment diýilýär. Şo ýagdaýa, şol kanuna, şol düdüne impeachment diýilýär. Himme yurtda bar. Ýöne eger seniň ýurdunda himme ýurtda bar, düdüni aýryan bolsalar, onda ol gowlugy denok. Onda onuň soňy uruş jenjel bilen gutarýar. Sebäbi adamzat öz taryhynda kän gezek padşalyk gördü. Ine şunýalak Gurbanguly geçmişde de Gurbanguly Onlar konstitusiýony, onlar kodeksler bile ben uman diýjek bolýanym. Durmuşunda bolup geçen wakalar aýtsam. Seret, Göktepe agam seret. Geçmişde padşalyklar bolan padşalyklar ene Sultan Sancar, ondan Osmanlı ýa ýene şonýalak padşalyklar bolanda. Ýöne şo padşalyklar wagtyň geçmegi bilen dargady. Şo padşalyklaryň ömrü ýok. Sebäbi bir adam ýurdu dolandyryp bilenok. Ýurdu dolandyryp bilmeýärde çökürýär. Ine maşin türk bilmeseň çökürýär, şonu maşin türk bilmeseň sen şo maşini döwýär. Dogry dämi? Şo maşini awary edýän ýa pytra daga diýän şo maşini. Ýurda medel şonýalak. Şoň başynda oturan şo ýurdu dolandyryp bilmese, şo darga gidýär. O padşalyklar şu wagda çelli egerler Sen diýjek bolýanym. Yurt pytrany, Türkmenistan gülýarak. Wagtyň geçmegi bilen pytraýar. Men sana şonu düşündirjek bolýar. Wagtyň Adalla men diýjek. Senem tek düşünme. Menem onuň arkasyndan alam. Menem seň ama arkaňdan alam. Niye sen arkamana? Ýöne Türkmenistan pytrany, onlar deresi. Wagtyň geçmegi bilen pytraýar. Wagtyň geçmegi bilen. Ine şu wagt halk ýurtdaşyna gaçyp dura. Ana şol pytraýandygynyň alamaty şol dagaýandygyny. Yo. Onlara deresi dälirler. Şonýalak deresi. Seret işi derdi. Seret agam. Seret. Nedir Türkmenistan sen? Yok, Göktepe. Men daha bir daha diýdim. Ýurdy, meselen bir duşman gelse. Bir başga. Yok. Seret. Yurt bara, ýurdy. Gorajak adam. Men halky eger-de daşadan duşman gelse, ýurdy gorajak halky, şo ýurdun halky. Şo ýurdun halky ýurdy goramasa, yurtdaşynda türklere gulçuluk etse, ruslara gulçuluk etse, Ýewropalylara gulçuluk etse, şolun aşağında getse, ol şo ýerlere kim gidýär, o millet bara, halk. Ondan ýurdy gorajak adam galmaýar ýurdumyzda. Ine şu wagt kän aýallar, gyýdlar türklere durmuşa çykýar. Erkekler türklere öýlenýär, aýallar ruslara öýlenýär. Garaz şo ýerlerde çörek diýip şo ýerlere gitdiler. Ol maňlaýa ýazlanır ol. Abdulla, ol maňlaýa ýazlanır. Yo, maňlaýa ýazlan däl ol. Ol maňlaýa ol. Olar bara maňlaýa ýazlan nidir çürük berjek. Seret, şo ýerek bar ýa şol. Çörek üçin durmuşa çykýarlar. Çörek ýemek üçin. Men bir bay türke barsam, şol meni hemişe ekler diýip durmuşa çykýarlar.
Götünü vermene durmuşa çıkıyorlar. Selamun aleyküm Serhat Abdullah. Yana senin videon çıktı men oňumdan 3 minütlük konstitusiýa barada goýupsyň ha. Yani aslında Türkmenistan'a şöyle bir konstitusiyada gören bolsa näçinji maddada ýadymyz şonak diýär ki haçan Türkmenistan'ın kanunları ve konstitusiýanyň kanunları demokratik adam hukuklaryny ve sosyal üçünçülügi üpçün edip bilmedik halatında yani yetersiz olan halatında halkara kanunlara yüz tutulyandır diye. Halkara kanunların diye ki bu demokratik cemgiyeti döretecek olsam demokratik cemgiyette buna nädip hereket edip bolýar, bu häkimede nädip işten aýryp bolýar. Buların so en barkisi şu konstitusiýa 3-nji maddasynda aýdym, 2-nji maddasynda diýär. Hiçbir şahıs ve hiçbir şahıslar topory döwletiň prezidentlik wezipesini şahsylaşdyrmaga ve milli ve şahsy emlak etmäne haky ýokdur diýär. İznana mine bu maddada getirýär, prezident kellesine gelen ne diýer, melli şeýle bir konstitusiýasydyr, bu konstitusiýasyny eplep bir ýerine aýlap sok diýmerler, düşünýärmi? Diýmek, mejnarodny prawa ulanmaly doly. Ýurdun içindäki oturan obesiýa guramasy bar. Ýurdun içindäki oturan oğul bar. Ýurdun içinde biz demokratiýany ýer ýüzüne, dünya ýüzüne paýlaýas diýip oturan Amerikan pasorstvasy var gerek bolsa munyň üstüne çözüş etmeli. Ýurdun içinde hereket edilin. Näme eşdiýäňmi? Sesini öçürseň amanyň Abdullah söýünjek bolup kim bolsa da. Kanun boýunça hereket edilene kanam dökülenok, adamam ölenok, hiç kim içeride pıtranok, miliseňem, daýhanyňam, mulimiňem, waýenniňem, komitetiňem, mollaňam, onuňam, munyňam, lüboy sloy adamlar alsaň, hemmesi gulýalak ýaşajakdyr. Çünki ýoluň üstünde bir san daş du, o daşy aýyrmak üçin hem ähli halk bolup ýapyşmaly şoňa. Ähli halk bolup ýapyşmak üçin hem biz kanunlary ulanmaly. Bu konstitusiýa bizi diňe tupiga sokýar. Osaň oturýas, ey maňlaýymyza ýazylandyr da, ýazgytdyr da diýip oturmaly däl. O ýazgyt boldy şu güne çellik kanuny öwrenmedik, kitap öwrenmedik, Kur'an öwrenmedik. Diýmek ki, adyny aýdyp otyryň saňa halkara kanun diýip otyryň. Ady şonuň şo, halkara kanun şoňady. Halkara kanun. Onuň kuramalary maňa kaýyl, obesiýa kol çekilen kuramalar maňa kaýyl. Maňa kaýyl bolan wagtlar bular diýär ki, bulara at berilýär. Biz demokratik dünýewi döwlet diýen lozungasy bar. Bu ada eýe bolmak üçin sen halkara kanunlara boýun bolmaly bolýan. Ýönekey misal, pasport diýär ki, bir kanunda diýär siz gelip biz size berýäs her ýerde diýär. Başga ýere gelende de siz gelip al gitmeli diýär. Halkara kanuny sereden wagtyň ähli döwletler we hökümetleriň konsullugy we pasorstlary pasport bermäge borçludyr diýär. Han Türkmenistan halkara kanuny ýerine ýetiren aktagyny. Ýöne bäde misal getirýän. Adratenne pasportun aslında. Misal getirýän, primer getirýän. Misal primer. Owada Kur'an-ı Kerim'in diýär da, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala diýär. Olaryň içlerinde görüp oturanlar vardır, ýöne görmezler. Eşitip oturanlar vardır, ýöne eşitmezler. Olar kulakly ker, gözlü kördür diye. Allah'ım bizi yüreği möhürlenenlerden eylemesin. Allah'ım bize ağzı birlik versin, iman versin, cevizlik versin, yurdumuza adalet versin. Kur'an'ı sokmasak biz bu yolu başarmayız. Ey Hamza adın var, elhamdülillah Müslüman ben diyen. Yeri yüzü yaradan Allah Teala'nın kanununa sen boyun bolcak değil de ne edip yenecek zalimi? Canım da onun. Sağman bolun özüňize ýaşy seredin sağ ol Abdullah Efiralanyň üçin. Nerede? Men sana tapyp urudyan orçasyny onun. Kaçıp gitme nerede? Bilýän ol kanuny, bilýän o maddany. Haçanda Türkmenistanyň konstitusiýasy, halkara konstitusiýa kanunlara şoňa garşy gelse Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýatyrmaly bolýar. Ene meselem dünya kanuny bir işi etdiyse, Türkmenistan'ın konstitusiýasy etmediyse, dünya kanunlaryny ýerine ýetirmeli. Meselem dünya kanunlary prezidenti işden aýryp bolýar diýär.
Türkmenistan'ın kanunu olsa Türkmen prezidenti işten ayırıp bolanok diye. Ana indi biz Yo. dünya Inni- kanununa boyun eğmeli da. Dünya Ne diyecek kanunu. böyle Abdül Neve Gazetemiz ne ayrı böyle mali koydu yük zalid masakat masakat halkara masakat var bizde de halk masakatı var yaşlılar masakatı var sonra girip boyanır yaşlılar masakatı var ne Kim diyecek girip böyle böyle ona saylanan adamlar alyara her kim allan o halk maslahatına. Mene ayıracak yapırız dedim doğru mesela Alo. Mene doğru Ayırman doğru bilir yapar mi ya ağam diyecek ol böyle senin hakkın olma kanunlar. bir karşı değil öne bizim hakkımızda senin karşı olup bilmeyen Alo. bizim hakkımızı yapıp bilmeyen öyle Tamam. sen Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu benim? Ne ölçüyorsun? Sesim geliyor mu? Geliyor Bilem sesin. yoktur o. Ha, bir minut. Bir zat Mine açacak siz da yani haişlerden önemli, bir bilim, minut bilim, imsin bilim. durunla. Bol Haiş. ya ayday. Bir zat. Şu bir zat açsam bolya mı? Sesim var mı benim? Geliyor mu? Ova. Haydi ver. Hemmeye sorak verecek. Şutayda oturallara da hemmesine. Şimdi biz yine menajı zatta Türkiye'de. Menin de hazır prezident taraf olmalı mı yoksa Talip mi Abdullah taraf olmalı mı? Sen Değil öz mi? tarafın ol. Yok. Öz tarafın değil de seret hazır var ya her gün yine gören zadın yine şu zadı gören günü bilen. Ova. Ben köp zat aydasım gelen o hani biri bilen tartışıp hani birinin zadına hiç emnemesim yok. Ben özüm için yaşayan adam. Benim 4 tane çağım var. Kudaya şükür doyuruyanam, yaşayanam. Yurttaşında meyli, tapu yok. Ben yaşlığımdan yurttaşımda. Bana tapu yok. Ama indi ben kim taraf olmalı? Ne şöyle mesele şonda. Ya mesele şonda. Hani kim akıl yok. Berdedine akıllara doğru değil mi? Berde Celal, Ferhat, menin tarafıma geç, yine bu oyun menki, o oyun ki. Men şunyala düşünýän adamlara hayran da o. Men berde bir zat paylaşam, o ya bir zat neme diye bok, goýun paylam, men berde o goýun menki, o goýun tenki, o taraptar menki, bisenki, sen oň tarapdary bar, o gullukda dem bilmala doý diýen zat bardy. Ine meselem dem bilmala mala doýlar saýlap öýlerini alýarlar da. Ine bu mala doý menki, o mala doý tenki. O kaputta olamo şo mala doýam şoň hyzmatkar bolýardy, şo dem bilen hyzmatkar. Yok dinlemok bir jymyk garaş. Bäri bolýar däl. Bärde men adamlaryň hak hukuklaryny konstitusiýany öwretýän. Ýurtda bolup geçýän ýagdaýlary tanqid etýän. Yo. Bunun suyunu dinleyen kavur bayda galyp beredi yana ýödüne burayratyn. Ha. Hemen klik olmadı. Şöyle demesek başka da varmadı. Ne el diýdiň? Ödüne bir bayda galyp beremesek diýende ýa. O ödüne bir bayda galyp ber aýratyn. O. Onu ölçmede kim çözsün onu? O. Göktepe. Abdullah. O. Inne sen näme etdiň näme? Netim Türkmenistan düzetmek. Gulýar düzüwe näme Otura dostum bu. Pasýan efirde şul Abdullahymyzlay.
Yo mene pastiyan naken giýrem okda öne elim degen wagty giýýän işden boş wagtym. Yo düşünýän näýene ol gününe Hamisha Can giýýän de. Abdullah. Men guruşykda işleýän. Doğru. Bollöýden saňa bir Türkö. Sana ne edip güç vermeli, ne edip düzeltmeli. Türkmenistan düzeltme üçin her kim öz hakyny talap etmeli. Her kim aýlygynyň köpelmegini talap etmeli, dollaryň düşürilmegini talap etmeli, konstitusiýany Ber o kira dogramly, gulýar aýlyk o. konstitusiýany her Gulýar kime aýlyk ber ýa-da. oturmaly däl. Gulýaly aýlyk gotonda bar gulýaly aýlygy alda getdi, maňa näme Men maňa ödüm ýaly. ahire özüň biz şu zatları yo Assalamu alaykum. Abdullah go merdeler. yo ben diyecek Aýdy ber, näme diýen Göktepe? Abdullah Yo. görýärmi? Geçen çıkışda bolya aylık çekeler. aylık bu arada Kim bunun var? gitme bolya. Inni ahıl devlet de Ha? Näme diýen Göktepe? Göktepe. Sesiňi aýdy ber. O ukluda ödýän o nemede? Nemere ödýän ýagdaý. Bollay boş ýerler. O öňelen yo inni maslahat yani seninle maslahat alacak bolyan ya Abdullah näme etmeli halk inni Etmeli. sana yıkılıp uğulum olmuyor sagal ya böcek Aytma men ýalňyz aýtdym, ýalňyz aýtdym. Men etmedim öýdän. Her fayda kalıp näme çıkmalı mı koça diyecek bolyanlar ona ma çıksan Çıkmaly. näme etmeli gelecek adamım siz bolýaňyz hani maslahat sorýar senden Çıkmaly, öz hakyny talap etmeli. Aýlyklar köpertmeli, pensiýany köpertmeli, talip hakkary Näme köpertmeli, etmeli? pasolýany köpertmeli. Onun soňky derecede inni şu at näçe gün mersen siňnap gelýärmi Ha. Onan marsan suatdyňy Türkmenistanda ýaşasaň gasaby yo alary onaly manaly dogrumy? Emmi adam ilýeter gulýalak diýerler öýdäkleri allajany dönen jaňyş janym oldu emmi basapdan atlar jaňyş gulýalak diýerler. Inni sizin gulleşiňizde de Türkmenistan aç ilni tirip durýar diýýäňizler o. Şunlara pikir etdi. Öýdäkleri jaga gel. Şunlara soraýar. Allajany dönenle himmedat gulýalak diýerler men diýjek bolýanym inni maslahat inni näme etmeli ýa-ki diýjek bolar Gurhandan näme ol Gurhana malandy näme deňdi ol 5 vilayet diýerler dogry Ama dämi sen nirede? benim deň tutup bolmady Sen nireden öldün? menmi Göktepeli Göktepe'nin Göktepe doğru. Göktepe gowy ýaşaýar. Ahal tarap, Aşgabat tarap, elbet ýaşar o hakykyn. Hemmelat bar. Ýöne sen vilayatlara bar gidip gördüňmi käwat şo aýlap görmelikini? Az adamlar görjek bolduň. Vilayatlar aýlap gör şo ýerde. vilayetlerim gowy ýaşaýan hemmeden deň Aýlyk Hemmesin- 10 etse aýlyk. Yo, deň hemmeden deň birden lady dersen Göktepe ağamca, aýlyň az bolsa näde gowy ýaşajak den. Aýlyň az, pasobiýa az, pensiýa az, beýleki kömek pullar az. Onda bolya. Onda özüň Abdullah özüň nirede? Özüň nirede erkek? Özüň marly görem? Mardan. Maryň hanlaryna aýtyp bersen inni, Maryň pullarına aýtyp bersen inni, mardan her ýaşaýar. Mary Bay, vilayetin 4 vilayet, 5 vilayetin Yo men gariplar gowy ýaşaýan mardyrlay ondan. Maryň gariplar aýdyp berjek. Ine men garip ýaşaýar bizim başgalarymyz.
O diýen däl öne garyp. Men goňşym Hasan garyp. Meniň enwalit agam mardy baý urny. Maskala feşeyle bir garyp ýaşaýa 6 millionjuk enwalitni haqqy bar şonuň. O 6 millionam diňe iýje işçegine de ýetenok 3-4 sanam çagasy bar. Ondan o çağalaryna okuw eşi alyp bermeli, o zatlar bar, o okuw eşiге ýetenok ayaly bar, oňa ýetenok enwalit ejesi bar, garry pentaner ejesi bar, oňa ýetirip bolanok. Passobe bardylar o. Passobya 6 milyon ýöne şonu ýetirip bolanokda. Çok huzurlu emme passobe 6 milyon ne? Hawa. 1 mükümman. 2 milyonam ejeti üçün bar, ejeten balnoy bolan üçin hemme dermanlar soňa ýa hemme pul ödünden istat artan oğun iyice işçeginem o enwalit agamyň 6 milyon puluny şo ödemeli bolýar. Karar meselem ýaşlar. Onlar değerliler Abdullah. Onlar değil. Ananmasaňa men bäri keyfine çykyp aýdam oga. Menem hemme at gowulda çykjak gele. Näçin o müňlerçe adam ana Yo menem sen kömek sorap jaňa diýen. Senem nardaşlygyň bardyr. Yo men menin o şeyle bir närazy men şu hökümetden şeyle bir närazy şeyle bir fereden ok halka feretmek isleýän ok. İsleýän ok bir yürekde kömek etmek ýok halka. Näme de kömek etmen o arkadaş şäher gurup ber, ullokan owadan mermer jaýlar gurup ber. Şoň bir kerpicini bir sanjak bir 4 günjek mermeri alman şo garyp adamlara kömek etse bir pasobiýasy bolýar şo garyp adamyň bir aýlyk pasobiýasy bolýar bir mermerçigi gurmasa. Aşgabatda müňlerçe jaýlar boş ýatyr. Boşlugyna. Ondan gara millet perişan. Bu haramlarda aýdym saat salyp ölçe bitirip motor sürüp o drive edip o haramlarda. Akıllı babamdan var, bir yüreğim görsem de yürek. Onlara değil mi? Onlar haramlarda değil mi? Onlara haramlardan gözünü çıkaran haramlarda ödem şol. Ödem var ya bizim gözümüze basıp edip böyle etdiğen hareketler var ya gözümüze basya. Ine men eddiğen şimdi ne bilen hiç tadım edip bilen yok deyip mar bilen ne var bu hayatında o mar bilen ne var bu hayatında harasat bolanını bilýärmiň sen 2020-nji ýylda. Abdullah, bu sen üstünden ýa bir kısan sonra umma hakykatdan bir oňumyňa bolup şaýat bolup şu sen dinleýijilerine käwirdi menen böz pikirimi aýdasyn belýär-de. Bu yok korkuyn aýr-aýrdan aý bir derek üstünden güldürip oturma. Men waram. Men seret şolary aladymdan tarapdar. Men o temini biraz çekeleşdim de aray. Sana şeýle diýen. Ýanky inwalidlik barada diýen. Bir genejäň çagasy dow etdi. Ýani näl kesellikden kama orşaýtdy ony. Beýnisi ösenokda düşünýäňmi? Öz ullukanjygy durmuş öwrenmeli diýenem. Gaty ýani çaga ýalla bolşy gürle şereketler. Onun umuman şoň invalidler invalid taýyny şol düşünýän bu lokanyny durmuş öwrenmeli ýani invalid diýýär. Şoňa hakykatdan hem ýanky pasobe şuň wagtynda her ýyl mysal üçin plan belli ölmeç berdi, belli bir derejede galýar mysal üçin aýlyklar alýar, pasobeler alýar. Şoňa hiç üns bermändirler da, kösäpdirler. Men şol adama kömek etdim. Indi käwir kömegden galyň aýtmalam da, onu etdim da ýani. Ýöne diýjek bolýanym men yerli
etmeli yerleri hakykatdan bir arda şikayet ýetirip bolýan adamlary etdim bolýan, şol adamlar hakykatdan teredip kömek etdi diýjek bolýan. Yani sen köp çıkışında aýdýan da Türkmenistanyň adamlary, hökümetinde işleyen adamlar hemmeti ay diňe şu Berdimuhammedowlar näme diýse etdi. Yok, Türkmenistanyň hakykatdan ba etdiýän oglanlar ba, hakykatdan halky dinleýän oglanlar ba, dogry haramzadalarym kän men gollaýan onam. Ýöne şu haramzadalaryň garşysyna şu çykyp bärde ardan aýdyp durmalylar. Erkek ýalak şu taýda oňa muňa haýyş edip üstüne durup işlemän başarmaly. Çala kynçylyk görüp özüň baryp ýalwaryp ziýatka bermelilerlänim. Bir aýyň gitsin, 2 aýyň gitsin, şol adam bilen gidişmän başarmaly. Ana şonu bir adam ýeňden gidişmän başardy. Malades. Muman diýjek bolýan, aýynna bolanowy haly şunu şey daýmaýyn, diýip ziýatka berýärler. Ondan soňra gelip bärde efirde bagşy men horaly ýalgyr şotýurlar. Onun hökümet günahkarda da yine ziyattan beren adam günahkar bolýar. Mysal üçin para beren adam öde jinayatkar bolýar. Ondan soň gürläp bilen ok. Şikayet edip bilen ok. Arda demedip bilen ok. Evet, Türkmenistanda var ya. Malades. Hükümete Türkmenistan'da üretjek bolsaň sen elinde güýç bolmaly, dogry dämi? Halka kömek etjek bolsaň senin elinde güýç bolmaly ýa pul bolmaly. Esasen hem şu wada güýç bolmaly. Güýç bolmaly Türkmenistan'da öýdüp bolanok elinde. Ondan elinde güýji el almak üçin hem hökümete işe girmeli. Hökümete işe girmek üçin hem bizatka bermeli. Ol ene meselem ýönökey bir etrabyň gaýra işe girjegem bolsaň pul bermeli. Şo gaýyň başlygy boljagam bolsaň pul bermeli. Ýa ýene bir ýokarrak wezipä geçjegem bolsaň pul bermeli. Wezipä satylýar Türkmenistanda. Wezipä gowy bolan üçin satylýar. Oňam aýlygam bir kandidatlar ýene de halky talamaly. Hemmi ýokdy, bar ol. Serem no Türkmenistanda wezipä satylýar. Ondan soň sen diýýäň maňa gelip Türkmenistanda durup işlemeli. Türkmenistanda durup işlejek bolsaň sen hökümete işe girmeli, dogry dämi? Sen nädip biziatka berip hökümete işe girjek? On berilýän biziatkalar bar ha, ol 10 000, 15 000, 100 000, 20 000, 500 000, 600 000 dollara çeldi bar ya. Onça biziatkan men berip nädip işe girip Türkmenistanda beýnay? Niden çıkanlar? Doğru. Abdullah, men sana aýdaýyn. Biziatka kalyp. Niden çıkanlar çok? Biziatka hökümetten çykanda. Häzir sen ine prezidenti, ýurdun prezidenti bolsaň, çykýanda aýtdyň, hormatly watandaşlar, eger sizden biri biziatka talap etse, şonu internetde goýun diýär. Hani TikTok'a, YouTube'a goýun diýip aýtdyň. TikTok'a, YouTube'a goýun diýip aýtdyň. Eger biri senden biziatka talap etse, şonu TikTok'a, YouTube'a goýun diýýän bolyn, ondan Türkmenistan düzelmäne başlaýar. Biziatka almana gorkýar adamlar. Ýöne bizinkide onýalak zat ýok, bizinkide onýal diýen oklarda öte meselem sen organ işgärni video düşürsen, kamera düşürsen seni ekidip basýarlar. Edil bolýar kanuna ýok, ekidip basmana haky ýok. Kanun ýok ýöne basýarlar. Kanun ýokam bolsa kanuny derrew ona bahana tapýarlar. Meselem seniň jüýüňe gereýin ňarlar ýa bolmasa bir bile uruşdy diýip basarlar. Gara basmak üçin sebäp kanmy? Ýöne men diýjek bolýanym bazı adamyň özü sorap başarmak gerek de hökümetde hakykatdan hem ýük prosent diýjekler. Az bolmasa şo bir az prosent işleýän adamlar bar diýjek bolýar, düşünýärmi? Hökümeti Türkmenistan'da öçek bolsaň aýtma ýani hökümeti işe girme. Türkmenistan'da hökümet temel atýar diýär.
Hükümet nemetmeýär. Olam ziyatga berýän adamlar bar. Ziyatkan berip hakykatdan hem işe girýän adamlar bar. Sen aýdyp geçişiň ýaly. Olar öz işini bilmeýän adam, işini bilýän adam 100% öz şol uğrundan bilýän adamlar öz iş üçin bar, hakykatdan hem girýänler bar. Dogry ise olar azat düşünün. Salam aleykum. Gatad olar. Kärnäp ýöne adam bolsa az mukdarda da baş olar. Şimdi dinle oturna gowmay diýleňiz. Viziyatka barada edil menne bolup geçen zat size aýtjak. Men Türkiýede işläp börün. Bärde men işläp bören pulumy aňyrdan men gyýjygymyň adyna jaýalym. Men çünki bärde alyp bilmeýän öz adyma dogry dämi? Olam alan jaýmam ho orsun salan kater jaýlary. Şoň öňünde açyk ýeri bardy giýirlegesinde şöyle. Şo taýyn men üstüni ýagyş, işigini ýagyş doldurup durdy, men nawet ettirdim. Dinleýäňizmi? Nawet ettirdim, onuň başladylar ha dökülüp. Aýny gyýjygyma mowaň adam soňson gorkýa da bilýärmi? Şonu 5 milyon manat pul menden aldylar. Men berdim şoňa. Şäher jaýlaryna zat yapylmak bolanok, ýani guruş git, görköz elinde kagadyň barmy görköz diýen, şonu diýdiýäne gyýjyma gorkýa da. Gorkýa, berdik şoňa biz. Birinem ses çykmady. 5 milyon pul aldylar, ana viziyatka. Haram bolsun şo pul şolara. Ana viziyatka gorkudup aldylar, owa gyýdyny gorkudup aldylar şo puly. Döküldüler ha warslan. Nawet ettiremde de 3 tanam elektrikden geldiler. Zıvark edip durka. Ona da 2,5 berdik. Bar başka kim açwaw haýdyň diýdim. Gelsinler berelliydim. Berdik ne jurşun gorkudýarlar, haramlar. Ödüm bolsaýdym men bir manadan bermezdim. Gorkudardym men o taýda da men ýok. Dogry. Ana görýärmiň bir adamyň aýlygyny alyp gitdiler. Ana neme ine viziyat üçin men size ine diýdi şaýat. Ana viziyatka bermeseň Türkmenistanda ýaşap bolanok. Prokuratura ýazarsy gorkudylar, prokuratura ýazjak diýe haramlar, jil prowleniýa, aç köpekleri, aç şemmesi. Görýärmiň King. Ana Türkmenistan. Ýok, alanoklar $300 berseň sadyga giyip bolýa. Häzir barsaň sadyga işe girip bolýa $300 berseň. Näçe aýlyk berýär? 9 milyon, 6 milyon. Terede o. Hiç da olaylık o. $300 ama berip girip bilýär. Sonra da 3 aýlygyny bermeli zaten. 3 aýlygyny 3 aýlygam däl, 5 aýlygyny bermeli. 6-5 30 bolýar. Tamam sen sakraşene çıkarıp görürsünler beren sana. 5 aýlyg var bu işte. Şeyle işe gidip bolýar, alýarlar atadiga da. O banklar $300 alýar üýser. Bayram. O banklar $300. Wezipe satylýar Türkmenistanda. Prosto var adamlar ýaşamak üçin. Roza tilde del, dille. Dilde, tilde. Del, dille, de harp. Yanlış yazdım. Şu adam Türkmençe urla otur. Kazaklar dolayın. Neme? Şonay diýdim, onlar özüňe de goýja hereden özüňe de allatmaň sewişiň. Gence. Hawa ýok, diýjek bolýanym ba, ýani viziyatka bermeseň bolanok Türkmenistanda kynçylyk invalidna çykjak bolsaň pul bermeseň çıkaranoklar. Böwrekler näçe turpdy? Böwrek näçe turpdy buma? Yo böwrek, bu onu alda da eşitmedim ýöne. Sen satyp gören olaýmysan böwregiňi. Türkde var ya, Türkde. Sen öz isleň bilen satýan böwregiňi. Türkmenistanda seni böwregiňi satmana mejbur edýärler. Neyse bor Abdullahjygyň sag bol işiňde üstünlük özüňe goýjak heret hemmäňiz Allaha emanet bolun şonu aýdaýyn diýdim. Sag bolun, taňra ýarkasyn. Sag bolun.
Yine Abdullah şu tayda bir soru dörýärde görýärmi aýlanyp dolanyp ýene şu soru o jemlenýär. Şu tayda hökümet günäkär, ay şu rejim gowdäl, o polisiýa eýle beýle, ýa bolmasa prokurator. Umuman hemme gulluklaryň ady aýdylyp geçilýär. Şu tayda şu gulluklaryň adyny aýdyp geçýärler diýeni hiç kim çykyp men şolaryň üstünden şu wagt bir bolup bir 200-300 adam bolup üýüşüp bir adamyň meselesini çözdük. Şoňa arza berdik, şol adamyň üstünden işledik diýen ýok diýjek bolýan düşünýär. Var. Geçen efirde vardı. Sen gören olsan geçen efirde vardı. Biri 20-30 tane adam bolup arda yaptırlar. Gol çekipdirler. Alo. Yusuf Ahmet hoş geldin. Salam Doğan, oňatmysyňyz? Haýyrly akşamlar. Hayırlı akşamlar. Doğanjyğım, men iki jada sorajak kymlar men dogrusyny aýda. Men Türk watandaşy bilen övlüyüm, hämi? Hawa. Övlülük cüzdanım, her şeyim ba, hämi? Men bäriň jada parasyny ýatyryp gitsem gelibilmermi tekrardan? Ýaman erwe TikTok izleýän gorkýanlar şu wagt. Migrasiýa var. Türkmençe bey diýmedi. Türkmençe Karastana karıştırdım. TRT'nin kimliğin var mı? Türkiye'de sen kanuni ýagdaýda galýam. Hawa her şeyim ba, kimligim amma insan o zat Şefik Mira Ankara'dan peçatlı adam uruludan bizim evlilik cüzdanımda her şey hep edildi. Aynı gitsem gelibilmem kam Doğanjyğım. Berekella gelirsin ýöne birazrak viziyat galat al gidersin da ýanynda aňyrdaklara açtyr bererik. Ne pasaportun adyň arasyna goýmalymy? Bir $5-6 pul al gitdi ondan berersin. Bol ya öyle gelibileceğim bolar dämi? Nesip bolsa. Gelýän. Gelmeden normal git. Ýollaşyňa aýt, men gerek bolsam 2 paçka goýberdi ikise. 2 paçka, 3 paçka. Kocaňa söyle de 2 paçka koy. Söylesene kocaň. Avo 2 paçkadan 4 paçka vereyim. Selamünaleyküm. Allah. Yapma ya kardeşim ya. Gözün seveyim yapma ya. Selamünaleyküm. Vatandaşlar nemeler? Doğancan. Bol ya erkek Doğan. Tanrı yelkasın. Tanrı yelkasın. Türkmenleri katı gol görüyorum. Vay. Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi çok şükür. Siz bu şirket işinden anlıyor musunuz? Biz her şeyi biliyoruz şimdi. Ya şimdi biz abi 2 dakika başvurduk. Milletin Şimdi ben bir Türkmenle evliyim de bizim belediye nikah cüzdanımız var. O diğer oturum iznini de hallettim. O da bu önümüzdeki ay çıkıyor. Kaçaklıktan çıkarttım bunu. Abim bizim oradaki hükümet çalışanları yani rüşvet almayı çok seviyorlar. Onlar ağaç orada. Ya biliyorum şimdi ben bunu var ya o sizin hükümete gitmeyecek bu. Ben buna Türk kimliği alacağım. Oraya gittiği zaman Akçaabat'ta Türkiye'nin konsolosluğu var. Gidip orada vizesini alıp gelecek. Ben buna söylüyorum bu anlamıyor. Öyle olmuyor işte. Oluyor. Sen... Hayır olmuyor dedim. Ya, para vereceksin ama. Sen Türk kimliği alıyorsun ya. Canını sıkma. Anlatamıyorum. Kellesi gol. Yok abi. $30.000 vereceğim. $30.000. Nereye? Yaklaşık $30-35.000 olmasa sen evlenemezsin o kadın artık. Nerede? Bitti artık gitti senden bitti artık. Öyle düşün yani. Ya nasıl bitti? Kalan pulu verdin mi sen ona kalan pulu? Bedava mı aldın onu? Ne? Evleniyorsan o sıkıntı. Bedava mı aldın sen onu? Kalan pul ver ya. Abi ya sen süt hakkı verdin mi kıza yani sen süt hakkını ver de. Süt hakkı verdin mi? Ya ben buna Marı'da 2 tane daire aldım. Bir tane araba aldım. Abi yapma ya. Sallıyorsun ya. Şaka yaptın ya. Ya abi şey de yani almışsın da evet ama sana karılık yapıyor herhalde değil mi yani? Karılık yapıyor alacaksın yani. Zorundayın almak sen onu. Yok Onu aldım diye ağzına getiremezsin. Eyvallah. Sana başka bir şey söylüyorum. Eyvallah. Benim eşim bu ya. Eyvallah. Sen yani, buradan bir 40 kadını böyle evlen yapalım da alacaksın her şeyi. Tamam. Altına alacaksın onu. Tamam. Gidebilir. Oraya biraz rüşvet götürecek ama. Türkmenistan'a $30-35.000 tabii Türkmenlere canımı bile veririm. Biz Türkmenlerle Türkler bir olduk.
Eyvallah. Yapma ya. Sonra da şey yap yani ikide bir arayıp dur yoksa orada belli olmaz yani. Her şey olur. Tamam. Yok öyle bir şey yok. Valla bizim çalışanlar böyle şeyler de yapıyorlar. İnan bana biz kendimiz gördük. Bura efire geldi söyledi. Yok bu Allah'a şükür hem dürüst hem dinine bağlı hem düzgün bir insan. Öyle üçkağıtçı bir insan değil. Biz Yok oradakiler hükümet migrasya çalışanları var ya. Aşkabadi söyle ya bu beni söylemiyorum. biz 7 senedir burada beraberiz abim. Aşkabadi söyle. Orada migrasya çalışanları gelirler. Kaç tane çocuğun oldu 7 senede? Cinsi şeyleri şey yapıyorlar. Amca yalan konuşuyor ya. Kadın Türkçe bilmiyor. 7 sene oldu diyor ya. Tamam da 7 sene oturmuşsun. Kocaman- Kaç tane çocuğun oldu abim? Çok çocuk. Yusuf abi. Maşallah Allah bağışlasın. Tamam abim Allah razı olsun. Hayırlı işler dilerim. Çok sağ olun. Güle güle hoşça kal. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ama dediğim gibi oluyor gördün mü? Ha değil mi şefim? Dostum adım kime dostum iş var mı ha Türk'te iş. Zam gelmedi mi işlerine hem oldu Bativi? Evet. Türk'te Zam iş geldi. Ne iş gerek? Eke mi? Benim işime zam gelmedi de ondan iş arıyorum da. Nime iş gerek? Vatandaşlar men bugünkü temamı Hangi efir bu yaptım. Şeyde yine. İş verilen efir. Nuran'la. Yok, iş yok. Her şey var. Kim? Seredin oğullar. Ine şu görýäniňiz 70. madda. Seret konstitusiyada sizin fikrinizçe şey madda näme üçin ýatyrdylar? 70. madda ine şey. Türkmenistanyň 21.01.2023 ýylda 531 nomerli konstitusiýon kanuny esasında güýjüni ýitiren diýip ikrar edildi diýe. Sizin fikrinizçe näme üçin şu madda güýjüni ýitirdi? Ben nerelere girmişim ya Allah Allah. Hangi efire girmişim ben ya? İş yok mu bu efirde? Ben iş arıyordum ya. Sizin fikrinizçe näme üçin keyin ine şey madda ýatyryldy, güýjüni ýitiren diýip elan edilişi 70. madda. O biýanky sen aýdýan maddany ýekejör ýatyrdym ya. Yani meclis bilen elan ses bilen ýatyrlym. Näle ýatyrlym? Indi meclis hem gatnaşdy, halk maslahatyny geçirdiler şun ýatyrma üçin daje garada umuman meclis bile geçirildi. Ýöne halkdan toralmady. Halkdan toraşyp ýatyrylmady şu madda. Halk maslahat özüň aýdýan halk maslahat orada halk maslahat Halk maslahat ikinden bilýärse halk maslahatynyň näili organdygyny. Yani diýjek bolýam görýärmi ýene de şu taýda halk maslahat diýmek Türkmenistan halk maslahatynyň diýenlerini kabul etýänmese onu biz berdi. Kim Lion bir zaman garaş. Evet, ine şu 75. madda 2023 ýyla çelle ine şun ýaldy. Ine şu sebäpden şunu ýatyrdylar. Ine sebäbi şu maddada Türkmenistanyň şu madda boýunça Türkmenistanyň prezidentini işden aýryp bolýardy. Ine seredin 70. madda Türkmenistan prezidentinin ýasalygy sebäpli öz borçlaryny ýerine ýetirmäge mümkinçiligi bolmasa ol mehletinden öz ýetinden başlady bilinär. Ondan indi ola näme boýunça saglyk boýunça birinji bendi, saglyk boýunça ikinji bendi Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýany we kanunlary bozan halatynda Türkmenistanyň Milli Geňeşi Türkmenistanyň prezidentine anamsızlyk bildirip biler. Türkmenistanyň prezidentine anamsızlyk bildirmek hakyndaky mesele Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalarynyň we deputatlarynyň umumy sanynyň azyndan 3-den 2-siniň talap etme boýunça seredilip bilinär. Türkmenistan prezidentine anamsızlyk bildirmek hakynda söýgüt halk maslahatynyň agzalarynyň umumy sanynyň 4-den 3 böleginden az bolmadyk sesleriniň köplügi bilen we meclisiň deputatlarynyň umumy sanynyň 4-den 3 böleginden az bolmadyk sesleriniň köplügi bilen kabul edilýär. Ana meclis deputatlar we halk maslahaty prezidente anamsızlyk bildirip işden aýryp bilýärler diýe. Ana şu maddany ýatyrdylar. Indi hiç gilek Türkmenistanyň prezidentini işden aýryp bolanok. Hiç kim aýryp bilenok. Zaten Türkmenistan'da adam kalmadı ki.
Yani tabii ki Hayır adama anlat ya. adam kalmadı ki kendileri çıkarırlar, kendileri karar verirler. Artık menine hissadım kala yok orada artık yani maşınımı hem aldılar hem mezadı basıvan Evet, kim? çıkarttılar hem meciğini Dinle yapacak. kim? Yani sıkıntı Dinleyen Kim? aydı. yani Yok 20 korkulay. buyur Evet. kim yaplotum. Bizler de Çavurlasana. kimlikleri yaşayan. Türkmençe yaplotum ben. Bazen yani kaçı biledi çünkü 20 senedir bu Türkiye'deyim. Yani Türkiye'de varsan Türkmen, dilin Türkmen ne mi? ya Ya Türkmen böyle Türkmençe nene. yaplotum ben Dinle çağırdı oğlum onu ben bunu çağırdı. mallı diyen var 20 sene Türkiye'de yaşapsın özgür yani Türkiye'den memnun olsan devam ediyor. Türkmenistan vardı dava Tamam. açıyor ama sen aslında belki 20 milyon. Dava benim orası benim yurdum yani niye dava etmeyin ki? Ya yurdun olsa Mesela yurduma sizler 20 milyon bir tapar gidip gelip bir şurada hizmet edip bir yala hizmet et yani olsan ya şular yala şurada girip halk bilen maslahatlaşıp halkın iki tarafından dinlep bir jekece mesele çözüp yani olsan o arada gurrum yok tamam yani. da Ay şurada ben 20 milyonlar Türk'te hem lazım gülyalı problemam yok yani onu imalla dinli problemim gülyalı. bu kadar Ay onunla da ben problemim halkım da deyip ol. O problemim galana sen ki yala gurruya problemim onun için bolanım yanlış. için Türkmenistan'da problem bolanı için ben şöyle geldim. Haydut bana 20 milyon Ne mi bir gülüm problem ola. olmaz? elimde zat koya yok. Maşınıma kadar aldılar. Türmeye de basıp Emettin burada çıkarttılar. cinayet edildin de. Cinayet Ay etmedim ama bunlar sadece yani bakmaz da. şikayet ettiler. Maşininde kıyı zorlandın ya narkotik satandın da Yok bu. yok yok Başka öyle ne değil. mi? Sağ ol. Yani prosto uruşulan şey yaptım ben sadece. Maşinin Barekenna dostun değil mi? gelen barekenna Var şeyle işte aytma ben ama. sen uruşmuyor musunuz seller? Uruşmuyor musunuz? Biri gelip ya Maşinin eneniz dostun dese. maşinin arasında hükümet o. Ya tamam Hükümete işte. geçeceği bir de maşin. Ya bilinki Evet. mesela urşulen var neme urduysen kellesini getiriyor da bizim Ya hükümet karıcığım işlerler ben ağaç olan için olurdan hiç Abdullah. kat görme ağam. Kim? Hiç Abdullah. On yarak derler. Ben Cinayet köçede ederler bir doğum. köçede Uğraş etsin. Bonuslar seni bari o kadar ne? Efendim sen şu Kur'an adamı öldürdün mü? Ne ettin? Yok Ne yok ayağını yok vurdun? yok Yeni hiçbir şey olmadı. Hiç sat olmadı. Sadece İsa olmasan ne için zadesin? gök gök oldu yani örbörü yani gök Ha, erdi o o yer kadar. böyle gök oldu ha. Evet. Avu. Sen onun ne mi? Ya böyle gelip Onun için senin mesela başını al da. maşınım gitti ben Seyit'te oturdum. Seyit'te oturup çıktım zaten de. Oturup çıktım. Yürü Garem ya. tuturdun mu? Ey Allah. Neyse sıkıntı yok yani o zatlara alışkanlık yani problem yok yani bizler için de sıkıntı yok yani. Ama böyle gelip Garem yani tuturdun mu? haksızlık ediyorlar da kendi durumları, kendi yağdaylar normalde başkalarını göz görmüyor da o yüzden yani prosto ben koşulmuyorum. Arada sırada yani haksızlık yapıyorlar da Avu. insan yani canı sıkılıyor. Çünkü biz de Ya yani dinle bütün King Attaş dinle beni. Yağdayı goğular var doğray diyen arasında şu efirde katı yağdayı fuller limitedler var. Şolar ne için Termana dinleyin söz ya? verirler. Termana söz verirler. Şolar ne için dinleyin ay değil mi? İki tarafın ölçüğünü almak için dinleyin. Düşündün mü? Ha, bunun ne yağdayı var, bunun ne hel yağdayı var. Kim? Düşündün mü? Doğru. bizler şu Terman. Türkmenistan'a bir şey olsa yani bir zat bu olacaksa yani Alo. bizler Liban suçu yani ayaktayız yani problem yok. Çünkü kendi vatanımız böyle neçe yıl yaşasak yaşalım. Yani bugün ette 50 sene olur, 60 sene olur, 30 sene olur tekrar baracak yerimiz orası. Tabii ki. Çünkü doğduk, östük falan filan yani sıkıntı yok. Vatanımız eskerliği örde yaptık. Eskerlik yaptık elimize avtomat görmedik. Sadece süpürge bilen dolaştık. Sağda solda. Ağırlamasan o bize hafta madamallık himmet Erkek adamallık ne sözümü koysan. erkek sözümü ayda tutma. Ben nime sana borcum var mı ya aldım. Ben Yok, avtomat kendi adamsın yani. Eline haftama adam mı? Terman, hoş geldin. Kovmaya da. Aleykümselam Abdullahcan. Kim? Ne mi turmada teyze? Teret. Bir cemçük kinçan dostum bir gayret et bir
kendi vaktinde kaplan mı, king mi, yolgors mu, ne mi bilmem. Olur salamu aleyküm aşağı, hayırlı olsun. Bilmiyorum. Merhaba. Sağ ol. Selamünaleyküm. Abdullah bir kızıklanma var lan sana kardeş. Bu Acaba maksadın ne emeli sen? Türkmenistan Dinleyen düzeltmek. tuvalemi düzeltmek diyende Kime nimede Aylıklar otursak? köpeltmek, aha, pensiyanı, pasobiyanı, belki vaatları düzeltmek. beyleki ne mi? Ha? Beyleki diyende beyleki. Pasobiya Beyleki dedim yurttan beyleki. çıkmak var ya, yurttan çıkmak, internet, şolatlar düzeltmek karoçu. Yurttan çıkmak probleması bolmalı. Her kim rahat yurdun daşına çıkıp girip bilmem. Öyle. Arkayın çıkıp gidip gelip bol yara o. Ne mi Abdullah Bizim bir için- de Bir sürü adam çıkıp bilmem Abdullah, geçiyor o. Bir sürü Abdullah, adam bir de pulumuz yok. Sınamıyorum. Abdullah sen ödüm yani bir çıkarma yani udalit etme bir aşağıda ya Türkmenistan atı vatanına dönmek bir maksadın var mı sen? Özün. Elbette. Şahsi olarak. Dönme Ha, için doğru. şıkaptarıydı otuyorum da ben. Yani sana gayret et bir kişi haiştim. Akıllıca nereye kadar kardeşim. Ondan yani yürükken aydayan sana. Her zatçı ol akıllıca kâbir diyen zatlarının %80'i alıp yok kardeşim. Onyalıkla atlay çıkıp bolunu bolya gidip girip rahat bolup diyor o yankı arkadaş mı kardeş mi 20 milyon oluyor diyor ya Türkiye'de. Onlar şey bizim rahat girip çıkıp yani her yere hareket edemeyiz ya onyalıkla yok o kardeşim. Bir kâbir gözüm bir mümkün olsa gayret sözümü bitireyim mi? Sözüm bitireyim mi? Ben seni yani formatla girdim. Yani diyaloglu birbirimize hormatlı olsun silaşıkla yani bir sevmek de yok, bir göğünümüzü incitmek de yok. Ben Türkmenistan'ın bir aeroportuna gidip gör kardeşim. Tevr aeroporta gelyenlerle yırtık kaloşu şıppıklı gelyer o. Ben bunları ne yapıp çıkaracak aydaşları? O derecede değil o kardeşim. Ana o derecede değil gelyen. Sen elbette Türkmen ay kardeşim sen diyen hani kevr zatlar öz gözün bilen görýän diyen ine sen gözün bilen görülen zatlar aýdan sen iň belkisi Türkmenistany bölmek tarapynda gidende sen bir sırada durarlar hatardalar bir düzgün şekilde hatarda durup bilen oklar o kardeşim ben bundan diýende halk döwlet ya halkyň kevr taraplary var o yani bir mümkinset bilen bir zat da käniýiz o bizo yani kevr zatlaryň öz bildiğin şey yani bazı düşünmedim. Sol rayatların şıppıklı aeroporta gelýänine kim günäkär? Kardeşim devlet mi günahkar mı? Yumjoraplı, şıppıklı, yurttaşına çıkmalı devlet mi günahkar? Devlet günäkär. Kardeşim Allah'ın işi bilen devletin işi yörer olin. Yumuş yörese de yörer kardeşim. Yok yani siz karıştırıyorsunuz da yani dinle otur. Siz diyorken ya şahsi olarak bir iki sana gürlek gitti de. Dinleyen seni kardeşim. Evet, ine şu Dinleyen seni seyredile bile mi kıynasak da. Günde maat can etýärler. Ine şu orada bir telefonuma can gelýär günde unasa. Sana kredit gerekmi diýip can etýär banklardan. Kredi bank. Bankdan kredit gerekmi diýip maňa can etýärler. 20%, 10%, 30% şonýalak banklar can etýär. Ya bolmasa garap şörde men şıppıklyk etmek üçin neme yok da şörde. Şıppıklyk etmek üçin hiç sebäp yok şörde. Näçe işlejek diýsen işem bar şörde. Yiyecek diýsen produkta da bar. Hemme ýerli ýeter. Ýaşap bolýar aeroporta sebäbi ine menem şörüniň gedaýy. Men näçe özüm bilen Türkmenistandaky şıppıkly adam deňeşdirýän. Sebäbi menem şörüniň gedaýy. Mende de şurada neme yok. Adam katarında däl menem. Sebäbi men öz Kendi yurdun gibi yurt mu var ya? Kendi yurdun gibi yurt mu var? Indi öz vatanım ýaly däl kendi yurdumuz, kendi vatanımız. Menem şurada garyp. Menem şurada garyp ýöne men şıppıkly
aeroporta barmak derejäni tek men baramok. Tügeleme. Aha. Ondan egerde şıppıkly aeroporta barýan bolsa raýatlar, oňa hökümet günäkär. Kardeşim hemme da hükümetni günahkarı. Yurtda halky çörek bilen üpçün etmäne, iýjek işçegi bilen geýjegini bermäne hökümet borçlu. Abdullah kardeşim, Hudaýa şükür o. Yani vatanımız yaradana Hudaýa şükürler şükür olsun. da hökümete Rabbimize şükür edemok şükürler mu? olsun. Yani Evet, biz de var ya, Hudaýa şükür diýip hökümete şükür etmek düşünýärler. Meselem hökümet nämetse şoňa şükür edel diýip düşünýärler da, şükür etmeli ýa-şo. Hökümet kellesine gelen zady etse, hökümet bir Hudaýdan bir ýokarda bir zat, biz şonuň edenine şükür etmeli diýip düşünýärler da Türkmenistan. yo elbette Tanrı'dan yukarıda anancımıza göre Hökümet var. onyalıklar da yok olun. Tanrıdan ýokarda hökümet bar Türkmenistanda. Gül gülistanlık her kim geziye Hudaýjana şükür hemme de gül ýaly. Yani onyalık bir zat yok. Şeyle var yani bir bilýäňiz bolýan var ki Ağamcan, özüň aýtdyň. Şıppıkly adamlar aeroporta gelýär. O kardeşim yani o şıp devlet mi günahkar o şıppıklı gelip içine aeroportun gelmek. O derecede de değerler kardeşim o şıppıklı gelip aeroporda yurt dışına çıkma $350 bilede pulu var adam şıppık giyme de o ne ettin aymını. Erman aýtjak bolýan Abdullah diýjek bolýany aeroporda gelenlerine ýa küýdürek gelmeýler barada diýelim. Yok, adamın bilimsizligine hökümet günäkär. Adamın şıppıkly gezýändigine, aç gezýändigine oňa da hökümet günäkär. Näme üçin bilimsizligine hökümet günäkär? İnterneti dastupny etmeli. İnterneti dastupny etseň, her kime erleter etseň, internet diýen zat. Onda adamlar kellesinde pikirler oýanýar da adamlar hemme zat düşünmäne başlaýar. Ondan soň akyllanýar adam. Adam yani düşüncesini arttırmak için illa yani %100 internet gerektiren hiç kitap okumalılar, bibliotekadan almalılar. Yani kitaplardan. Hemen şöyle Abdullah. Yok. Bir zaman teret karış. Bayram. Google'a gir yani. Google'a girsem ma kitabı ber ya. Google'a gir yani kitap. Men pul vermen ene mekte o bazara varıp kitap alman men Google'a girýän çordan basýan ma kitap ber ya. Google maňa kitap ber ya. Ondan diye kitap berene o mollum ber ya. Google var, internet, YouTube var. YouTube mollum ber ya. Mollumlar var YouTube'da. Onu mollum iş utorar da Abdullah. YouTube Google hemme onun bibliotekan işi dolar mollum işi dolar dostum. Onu nämetçe onu. Yok nämetçe onu. Oca işten oca saýlan aly ne varsın onun. Evet. O tarafa var dostum. Dilinde şorda. Rus dilinde, Türk dilinde müňlerçe mollum ma YouTube'da. Müňlerçe. Şolar yo maňa näme bu için İngiliz dili. Bolar oğullar. Men bugünlükçe efir yapacak da sağ olun geleninde men ýadydım. Abdullah, bir soraw. Şu kiýim kwa ýokarky. Şoňa jemläp bir maşin alyp bereliň onu. Gaýra dede ýyny alyp berýär. Bu ara oğlana sağ